Eý, bagşylar diýip sen erteliň lan näçe tabak etdiň eý? Eý, tüweleme ýermekene bagşy. Bagşy ýermen? Eý, süýji bolupdyr eý nahar, gaty süýji bolupdyr o. Eý, sen bagşylara bir eltip berýäňmi o ýa özüň iýip aýlanyp ýörmüň? Aý, özüm iýjek däl o, bagşy agam sen atmasaň bokurdagymda gezelok diýip dur. Ol gatlyk, eý, gowy bagşy eken eý ýöne şol. Eý, ýör naharyň. Eý, şo bagşyny bar-a. Hawa. Toýuňa tutýan eý. Toý? Toýuňa? Hawa. O men öýlenen-ä how. Haçan öýlenip ýetişdiň-aý? Ho-how, aý, nätdiň? Bolýa, ogul goýuryp goýberseň-aý. Oglumam öýlenen, how, men, how, nätdiň-aý muny, how? Bä, ogul goýurdyň, gyzyňy çykardyň. Hawa, oglum. Toý etmeli bahana ýokmy? Bahana, aý, toý etme. Hawa, arada sygyralyň-a. Hawa. Boldy, soň toý et. Al goý. Eý, kim bu, kime? Şatlygy men getirýän-ow, Şatlyk bagşy. Şatlyk, bagşyň ady Şatlykmy? Hawa, hawa. Kim Şatlyk-aý? Şatlyk bagşy howjy kim öz elimden çykan oglandyr-laý. Eý, ýo, naharyň tek bir açamak, how, dikgizan açamak. Arçyn aýtýan-a ýazyr, arçyn aýtýan, arçyn bar zat maňa tabşyrarlar. Şeýlemi? Aý, arçyna bir aýtmasana, how. Goýsana, goýsana. E, aýry ýeriňe muny goýýan-a, ýa, tapadyla, haýsy iş bolanda maňa tapady ýok-ow. Baý, bolýa, how, bolýa onda. Şeý diýli. Aý, bol bir gerek zady bolsa maňa aýdaýyň, bolýamy? Bir çaýjagaş bilen Boldy, boldy, gök çaý diýip, artgyn, artgyn, gül ýaly. Başlaýas, başlaýas, häzir geldi-de bagşylar geldi laý. Essalamu aleýkum. Waleýkim esselam. Gowmy, hoş geldiňiz. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Geldiňiz sag-aman. Gözüni açyp geldiňiz. Aý, tüweleme. Aý, garaşyp oturarys, gözümiz ýola galdy laý. Aý, ine geldi-aý oglanlar. Aý, oglanlar da, aý, görmedik gören. Salam edip göräýin diýýär. Hany ýaşulular bilen toý ýerine bilen salam edeli. Naharam ýerde diýip, ýaşulular bilen salam. Ýok, ýüzden nahar taýýarladyk, o bagşy nahary. Palaw bolmaz. Aý sen arkaýyn özüň. E çaýy bir gaýrat et ýöne. Boldy, boldy, boldy. Başagaý bolamadym. Ahy, şu bagşy. Men getirdim o bagşyny. Şu bagşy getirenmişsin. Oglanlar. Gerek zat bolsa maňa aýdaýaň, arkaýyn. Näme gerek zat gök çaý. Aý gök çaý alyň diýipdim aý oglanlara gök çaý, bagşylara. Altyn. Altyn. Sene. Olmaýar diýle. Hawa. Ana sen diýen bagşyň amma geldi. Äri ýaňky sen diýen aýdym sargyt edermi bomy? Başararmyň? Näme başarma? Ýok, başarmaýan. Näme üçin başarmaýan? Eýleki aýdymçylaryň hemmesine başarýan. Bulam şordan üýtgeşikde. Muňa da aýtdym men. Göreris-dä.